Salam. Salam aleyküm, yaxşımısınız? Yaxşı, goýmadymyz. Şükür yaxşı da menem misafir bolup geleyim dedim size. Köp uzun vaqtdan beri dinliyorum sizi. Köp sag bolun. Başlarsınız. Mhm. Aýdyp oturuň pikirleňiz gyzykly näýelek size näýeli şular ýaly tejribeler bolanlar ýani ýüzüňizi açmaňyz ýokman näl? Ee, men Türkmenistan'da hazır yankı edebiyat yapılar. Bana bu adamlar pul tapman balık çıkıyorlar da balık her bir balığın başına da yankı pul төлetiyor hükümet. Hmm. Adamlar günlük öldürülüyor. Kıyınçılık hazır. e, Aylıklarını alıp bileniyor. Hemmesi nagileri bildiriyorlar da yine korkuyorlar. Hmm. Aydı bileniyor. Serediň men özüm azakany öz şahsy durmuşum bardy çalajy bir aýdyp geçen men Hudaýa da inanýan, inanjan adam, birazjyk inançly adam gorkuýnyň adamyny uzak ýaşatmaýandygyna inanýanlardan. Yani gorkunyň üçin uzak ýaşamaýandygyna ýa-da batyr bolanyň üçin gyska ýaşaýandygyna inanmaýan adam. Şuňaňyz şoň üçin men jany berenem, alýanam mudaý oň üçin gorkarda zat ýok, görüşmeli, diýmeli, aýtmaly. Belli bir derejede ýüregiňde mertlik ýa-da ruhy taýdan özüňi öz güýjüňi özüň içinden tapmaly, aýtmaly. Men şu wagda çenli ekrana şuň çykanmok. Men şu görüşük bir ýyldan bäri, geçen ýylyň martyndan bäri şular ýaly wakalar başlanandan bäri men görüşüp gelýän. Ýöne men ekranyň arka ýüzünden görüşdüm. Men o wagt Dubaýdadym. Gepim tümökkeri Dubaýdan geldim bärige. Gelemde de çıkamda da ýurtdan ilki Dubaýa çykdym. Niýetim hem Türkiýede işlemek däli. Ýöne seretdim. Ýollar açylmady wagty bilen belli bir derejede aladamyz edilmedi. Şu daşary ýurtda galanlar muňa has gowy düşünýär. Görşüňiz ýaly ide ýowa sorulany wa dogry däm ejimide eçkil bir bar Türkiýede million adam ma haýsy birine eçkin diýjeksin. Biz şonu Dubaýda da görmedik. Kösen ýaňyz me nämet ýaňyzmy diýip bir ütköşüp bir alad edilip ýene öwredilip azajyk ýerde näme üçin edilmedi? Eger köp ýerde edilmedik bolsaňyz. Yani diyecek bolýanym bu kynçylyklar şu Türkmenistan'ın içinde mewjud ya. Menen haýaňy imoda gruppalar we chat gruppalar o taýlarda oturup synak görýän bolyn ýollar açylsa şolaram çykjakdan. Aşgabatly, Balkanly, Lewaply, Marly tapal diýär. Näme üçin eger gowy ýurtda bolsa ina şu aýdylýanlar ýalan bolsa biziňki näme üçin çykjak bolýarlar? Kösençliň atasy hem ýerde gidip dur, şo taýda da gidip dur, daşynda da gidip dur. Doğru aytıyorsunuz. Hazır yankı sizin uzun vakitten beri dinlep bakıyorum size. Hı Sebebi hı. Türkmenistan'da mekteplerde de aydışınız yani pul soruyorlar. Mesela mugallimlerim bir okuçu manam yani koşmaça bir sapak alayın deyse matematika sapağından $100 pul soruyor. $100 ver diyor bir ayına. Ne çok uçu bulsam bolu ver diyor. Toka $100 pul ver o kaçacak diyor. Hazır var ya Hı. uyalma onyan zat yok hazır. Dikkat sizin yüzünüze aytıyor. Sever şunca pul verdi. Korkmağım yok hazır. Onlar korkuyordular. Melisa tutar yine bir zat eder deyip. Yo, hatyrydyň görüp dursunuz da daşary ýurtlarda aktivistlik üçin tutulanlaryň hemmesini ana önüne getiriyor. Dün 2 gün öňe ana juma safar diýip ýerleşýärdi olam çykdy. Onuň has başgarak meselesi bardy. Onuň şolam çykdy. Ýani biziň türkmenlerimiziň içinden men hiç kim gorkmasyn öz pikirini aýdan üçin ýa ýene öwreden üçin çykyp bir zatlar bolar diýip. Näme üçin diýsem öz hakyň, hukugyny gözlemeň özü kanunyň içinde. Kanunyň içinde bar. 42-nji madde konstitusiýanyň esasynda bize diýýär azatlyk. Söz azatlygyny hiç kim çäklendirip bilmez diýär. Näme üçin O, şoň ýene bir çäklendirjek bolýan bolsa diýmek şoň özü bir kanunçylyk edýär.
Hava şol hazır Türkmenistan'ın içinde de mana görüp de hemşe mana kıyınçılık, pul yok. Karadan'dan duruyorsun saat 4'ten 5'ten Orçur'da duruyorsun da e, birilerin pulunu alıp veriyorsun. Olaram muallimler, başka işte işleyen adamlar bize de 5-10 son pul veriyor da sizler biz çağları yoğu yesta barıp pul alıyoruz banka Orçur'da durup. Seredin Hazır näme bolýar? kartdan Şu değil. yürüýte seredin Türkmenistana şunu ýaly syýasat alyp barýar. Yürüýte seni ýalňyş ýola sokýarlar. Göni ýollana ýörek bilen ok. Mysal üçin men mol işleýän, men göni ýollana ýörejek diýen bolyn, meniň aýlygymyň beli bir möçberini tutumlar diýip alýarlar. Palta diýip alýarlar. Falan diýip alýarlar. Ya 8-nji martda aýalym oglum ýa-da uçak oňa sen sowud almaly, pomma almaly, ştapal almaly. Yeni birine birat sowud etmeli. Gara senden aýlyňdan ýöne tutum. Üstesine de sana köp defter jurnallaram, köp zatlaram sen öz boýnuňa ýükleýärler. Onsoň e, dogry ýollan ýöräni sen öz aýlygyň özüňe ýetjekler. Sebäp diýsen şu anda hasam meter inflasiýa bilen ýa-ni pulun inflasiýa diýmek pulun hümmetsizlenmegi. Ýani pulun hümmetini ýitirmegi. Mundan 5 ýylyň 200 manadymyz köp zat edýän bolsa, indi şu wagt 200 manada köp zat düşen ok. Şoňa inflasiýa diýilýär. Inflasiýada dollary gora gidýär. Dollaryň kursy 3 manat 50 tengede duran bolsa, gara bazarda 40 manat duran bolsa, şol 3 manat 50 näçe götürüm bolýan bolsa, ýani 10 esse diýsen ama 30 manat bolmaly. O taýda näçe wa 13 esse wa. 13 esse tapawut edip durýar. Diýmek 13 esse diýmeň özi 1300% diýmek. Ýani %1300% inflasiýa wa diýmek. Şu 13 esse zatlar gally diýmek öňküsinden. Şeňle aptektaki dermanlardan tutun, sebäp diýsen biziň öz derman senagatymyzdan bu ýönüň kökü ele-bele zat çykýan olaýmasa, köp zat daşarutdan gelýärmi gelýär. Dollaryň hasabyna gelýärmi gelýär. Şonuň esasynda da gymmat satylýarmy gymmat satylýar. Bolmasa hökümet kursy 3 manat 50 tengede duran zat mundan 2014-nji ýyldan bäri ýalňyşmasam 3 manat 50-den nur. Näme üçin eger 3 manat 50 tengede duran zat, näme üçin şu wada çenli galyp gitdi? Aslında bankın kursu ütgän owa, aýony bahalar galyp gitdi. Hökümetiň öýden bilip otur, inflasiýanyň wadyny bankın kursunyň bitgänini bir görüp otur. Ýöne şol inflasiýanyň esasynda da biz halky garyplaşdyrdylar. Ýani eklenjimiz, naharimet, uňa durmak, soraýan bolyn, ol oçurdan çykyp beýle koçurda girýär, beýle nowata girýär. Doğru aytıyorsunuz. Şön yana hazır sebäbi men özüm görüp ýörenim için, özüm şo ýerde bolanım için biliyorum da, bilenim için aýdyp oturuyorum şu zatlary. Hmm. Mesela halkımız korkuyor. Mesela hazır bir zat Evet. aýtsam aýtma, hazır tutup gider meýleýse diýip korkuyorlar da. Meýleýseler Korkgan bizden bolsalar, korkmuyor. Meýleýseden korkgan korkuyor. bolsalar, ine men ekranyny täzelikden bäri çykyp görüm, munyň ekranyň arka ýüzünden görüşdim. Gelinim çağalam Türkmenistanyň içinde. Göreli näme bolýany? Sizem görüň, seredin. Näme bolýany olsa men size görüň beren. Ýöne şu wada çende ýeke adam baranok. Baraýanda da olara meniň intek aýtjak jogabym kän, berjek soragym kän. Men hiç haçan çekinmeýän, men istese şu taýynyň içeri işleri ministri çakyp çaňetsin, şoň bilenem şolar ýaly ýüz oturup gepleşip biljek adam men. Şo taýda da men görüşüp gelen adam. Şolar bilenem, köçedäki gaýlar bilenem, diýişip gelen adam, PPS'ler bilenem. Bir gedek meniň başymdan geçen zat anyklaýyşyň ýanynda eger Marin bilen bolsa park bar, şo taýda oturýun, akşam saat 9'larda 9 bolup 10'dan işläberende ýary bolanda polisiýalar gelip dagan diýip başladylar. Menim daşarda çağalar bilen oynadyk diýär. O wasalkyn Thomas Pass'ynda da bilýäňiz saat 8'den soň gün ýaşýar, 8-9'dan soň ýem gün ýaşýar. Şo töwerekler çykdym, ýağmur çykanma bir saat bolandyr ýa bolan näler, baryň dagan öýrüňize gidiň diýip başlady. Menem aýtdym, ýoldaş leytenant diýdim, näme üçin gitmeli men diýdim. Näme boldy diýdim, uruş başladymy, näme boldy diýdim, goz bolan başlady, näme, sebäp näme üçin men öýe girmeli diýdim. Men Oo. aýtdym, ýok diýdi, bize buyruk şeýle dagamaly diýdim. Men daga çekkälidim, sen meni akitde daga donu diýdim, näme diýen bolsaň.
Men dağacak geldi. Ne yapayım men dağıma dedim. Yoloş bilsen sen näme diýen dedim. Televizor açtım moluna dedim. Gülýaly aty duyurdumuz wa diýerler dedim. Altına da televizyon wa gülýalak emme zat aýdym aýdyp emme zat gülala uluk görke diýerler dedim. Eger mesele bar bolsa telewizionyna aýtmaly dedim. Onu diýdi men başlygym şonu ýaly buyruk berdi. Onu diýdi bak gitte başlyk aýt diýdi. Menem aýtdym men aýtyn başlygyňa bir gerek geldim. Eger başlygyňa gerek bolsa şu mesele özü gelsin diýdim men şoňa da aýdyp görkezýän diýdim. Men ýöne gitjek gel şaýdan diýdim. Näme üçin diýdim dagamaly diýdim. Sagat diýdim. Men istesem bir açan oturjak diýdim. Men adama azar beremokmy diýdim. Näme bersem men öz kanuny jogabymy özüm bererim diýdim. Men eger adama azar berýän bolsam, ýöne men näme üçin bereyim? Gülýaly çagalarla oýnap daşarda parkda oturan adam men diýdim. Ondan soň bu gaý başlady, ýa PPS başlady. Ay düşünýän ýagam bolun diýip öz derdini aýdyp başlady. Ay bizde de diýdi şunýaly meseleler bar diýdi. Bizem diýdi in hadit arkamyzda diýdi adam bolmasa diýdi. Ol mesprah kalmaly bolýas ýa zowany aljak bolanda mesprah kalmaly zat bolsa diýdi. Wagt bilen bitiren oklar şonu diýdi. Bizem içinde diýdi gülüp görenler öýtmäň o diýdi. Görşüňiz ýaly Türkmenistanyň içindäki hökümet işgärleriň özlerim nida bolmuş bu sistemadan. Özlerim nida bolmuş. Ondan soň düşündi de wara gitdi. Ýöne intäk men şu jogap berip bermäkem halkyň feýsini götermi gitdi ýam daga öýüne tarap. İlki bizim şu adamlarymyzyň özünden gerek. Biraz özünden gerek talap etmek. Men gitjek gälidim, men haçan gidesim bolsa şonu giderim, onam özüm çözerim diýemde maňa zat diýilmedi ol. Ýöne adamlar baraň dagaň diýip 69 gelende ýam dagadylar. Diýmek adamlaryň şu taýsynda zynjyr bar kellesinde. Şu zynjyryny özler çözmän başarmaly. Şunu açmasaňyz, şaýdaky zamogy açmasaňyz, sen erkanalyk berseňem mädir öwrenşmeýär bizimkiler. Erkanalyk berseňem şol akşam saat 10-da öýe girmelidir öýdüp pikir ederler. Ilki şu kelleden başlaýar hemme zat. Sesiniz yaman kaldı. Men aýtmam gireýin de. Bolýa. Bar. Kemal Ali girsene pikirin bize kadaklı yani senin kimliğin nämeliğin bize kadaklı değil. Bize siz ýalylar günne 20 saat bile yaplaşýar. O hiç mesele yok. Sen gelle şu taýyp girde öz pikirin aýdaý. Yani näme üçin çekinýän? Hukman näme bolmaly ela? Yani näme iş başardyňyz diýilen soraga da men size aýtjakdym. Näme üçin biz aktivistler başarmaly? Yani siz onu kelläňizde sanaýmaly aktivist başarmaly bir zady. Oho, on ýaşdan 20 sany ýa-da 50 sany 100 sany adam halat etmeli bolsa biz onu başdan ýitirdik utullygyny. Eger sen hakykatdanam bir zadyň üýtgemek üçin torýan bolsaň diýjek bolýanna. Näme üçin sen mysal üçin aýdaly şu wagt Germaniýada ýaşap görsiň diýelim mysal üçin. Kemal Ýewropanyň ösen ýurdunda ýaşap görsiň. Hawa sen gülýäli ýurtda ýaşap görsiň. Bizem görüşdik. Uruştuk, söwüşdik, garadiň soňuny ýurdu düzeltdik, gülýäli ýurt etdik. Sen utanman barjakmy şo taýyp Kemal? Şo ýurdu utanman ondan soň barjakmy bizden soň? Her kim görüşen wagty görüşmän, arkada oturup seredýän adam bolup, utanman soň ýurt düzelenine taýyn aşa boljakmy? Näme üçin sen görüşmeliler? Men şo wagt saňa aýtsam da edil häzir saňa aýtsam, sen şo wagtdan barmagynyň barsaň şo ýurdun binamy sorsuň diýsem, sen diýersiň näme üçin men senden soraşyp barmalymy? Meňem ýurdum ol diýersiň. Dogrymy? Näme sen dogry, hakyň bar. Ýurdum senki saňa hiç kim barmagyna gadan etme hak ýok. Ýöne men mert bol barma diýen, binamy sorsuň gelseň diýip men şo manyda diýen. Onu şu adam görüşmeli sen. Şo wagt sen watanyň bolýar-da, şu wagt näme üçin sen watanyň bolanok? Şu wagt her kim görüşende näme üçin görüşeň bolany? Gow bolsa meňem watanym boljak. Gow dälem bolsa, içi bulaşygam bolsa taşsajak da gitjek her kim ýurdundan geçdi, watandan geçdi. Bagyslan watandaşlar, ýöne içimizde şular ýaly adamdan san saja ýok, men şoňa göz ýetirdim. Ay men niýe şo ýurda barjagam däl ýaşajagam däl men hiç näme de däl gepleýänler bar. Diýmek bizim özümizde bar şunýaly adamlar. Ine birem şular ýaly Kemal Ali ýaly adamlar bolmaly. Şolum senem
Buların Vatanından, yurdundan geçip kaydan adam olmaz ulan. Bağışlan buların bara devletten bir çıkarı var. Şonun için şon yan diyor. Sebebi gariban halk hazır kıynalıp yiyor hazır. Bu iş yok. Hazır Türkmenistan'a pulam daşar devletten hazır köp pulam gireniyor hazır içeri. Dolar belen. Ondan sonra adamlar balık tutup satayın. Olmasam basa dağdan bir zatlar getirip satayın. Dip günüm göreyim dip ala detiyor. Şona da göz koyan da. Yani balığın her bir uçtuğuna da kança iştarap salıyor. Sebebi siz tutmal değil, balığın yankısı azalıp gidip varıyor diye. İzinde miliseler kovalaşıp görürler. Nehir bir devlet bol kaldı. Görünüp dura, görünüp duran zatlara halkımız görmezlikten geliyor da böyle kıyınalanını rova görüyor özlerine de. Başar devletlerde. Ya gat kıynığa gelirler ha şol doğru. Yani ha şun gelin ağzıbeliklen dödölüň diýlenine esasy biz görkezmer. Şu wagt ay meniň işim bar, ay meniň aladam bar, ay meniň o taýda planym bar. Her kimde de bar ol. Her kimde de doğan garnaş yerden çykan ok hökümetde işleýändir. Eger şol kanunyň çykyp bir iş edýän bolsa, şol men garnaşym bolsa etmesin şol işini. Etmesin. Eger şeýdip aýlykdan çykyp parforluk bilen ýa-da birini gorkodup, ýene birini çürkäp, şeýdip pul gazanýan bolsa, şol men garnaşym bolýan bolsa, etmesin şol. Şo garnaşym bolsa etmesin. Men ilki öz garnaşymdan başlamar şoň üçin. Doğru aytıyorsunuz ama mesela bizlerem yada kaldık. Gün görmek kıyın, yaşayış kıyın. Onu hemmesi görüp otuyor. Daşar devletlerde ölüp yatıyor. Hani ölüklerini alıp varıp bilen yok. Şu günden bana bizim bir karındaşımız köçede ölü kaldı. İstanbul'da. Hmm. Maşin ölüp gidip. Näme sebäp bilen maşyn kakıp barmy? Maşin, maşin kalk giden yankı bana bu demire asılıp bana bu yolun kırasında yana demirler duruyor ha. Yani Mhm. koruma. Ne diyor şu an Türkiye'de? Korkuluk nämeler mi de Hava korkuluk oruşat hava. da bar. Şurada asılı kalan bir gün meşhur duran ölüsü şu yerde. Erkek adam mı, ayal mı? Ne adam. Son Türkmenistan'a iyi verip bilmen Türkiye'deki Külüs mezarlığına caylaptırlar kimsesizler mezarlığına. E, Bir gün ona gelen erdir bize de geliyor, yine başkasına da geliyor. Nemci Türkmenistan bize iyi çıkmıyor. Şu zatları görüyor ya bizim halkımız. Hiç kaysı geplersi gelmiyor. Benim bu zil vakitten beri sizlere koldak geliyor. E, Bana bu Doğru. videomuzu paylaşıyor. E, Sağ olun köp köp halkımıza düşündürecek oluyorsunuz. Hemmesine hemeden geliyor, bilimsizlikten geliyor. Bilimsizlikten gelýär. Men ana şol temanyň seredin. Bilimsizlikten gelýär ha. Men şu mundan ulrak betbaçylyk görüm göreýin-de. Yani bilimsizlikten gelýän bir hakikat 30 ýyl bäri. Inni häzir görüşüp bir etmesek, şu wagtky bilimsizlerim ýene geljekde 5 ýyl, 10 ýylyň içinde şularam mara belli bir wezipelere gelýärler. Şu wagtky Türkmenistanyň içindäki bilim, ýokary bilim kaýalyny diplomany alanlar bar. Dedim biz daşary ýurtda okuduk. Biz daşary ýurdun diplomunu alamsyň bize ýüz bermediler hökümetiň işgärleri. Dogrymy Hı. aýtsak ana şol hakykat. Esasanam şu taýda oturandan köpüsi bilýändir, Türkiýanyň oturandan köpüsini hökümet işe almady. Sebäp biziň hakiki iş öğretjek adamlar, dogruçul adamlar, öz diýen adamlar, watan üçin bolsun diýip işlejek adamlardy. Olary ala adam gerek geldi. Barsa bir kisansyn alyp görseler söwüşýärler. Dikine gidýärler, garşysyna gidýärler, içindäki işgärler bolun çıkarıp soňa waka Türkiýeden gutarynlar Alman başladylar. Esas alýanlary ýa Russiýadan gelen alýarlar ýa-da öz Türkmenistanyň içindäkilerden alýarlar. Sebäp diýsem biz görüşdük, biz içinde işe girsegem ýa bir husus kärhanada işlesegem şu taýda bir adalatsyzlyk bar bolsa görüşýän adamlar. Meniň öňki işleýän ýerlemem eger wagty get olara maýdan başımdan geçen zatlaryň içinde hemmesi bardyr. Maňa şunça aýlyk berýär o diýip men şu taýdaky edarada iň köp aýlyk alýan adam bolsam, men şu taýda da başlygym bilenem ýalňyş dogrusyna dogry dik gelen adam. Şoň üçinem dogrymy aýtsam azda kärne syglygym bardy. Ýa diýsem men biriniň arkasyndan gıybet edemokdum. Gönüme dogry, ýalňyş.
Meniň pikirimçe ýalňyş, meniň pikirimçe dogry. Eger meniň ýalňyş ýerim bar bolsa, menkine maýdýadylar. Men oň üçin gatyrganygam duramokdum. Ya öýkeläbem duramokdum. Şonam özümizde başarýadyk biz. Şoň üçinem iş ýöreýärdi. İş ýöredýädim. Ýöne soň o wakan ha krizisler, ýollaryň ýapylmagy, pandemiýaň Türkmenistanyň içinde şeýle bir problemalar kän boldy da. İşläp bolanok. Ne telekeçi bol, ne husus kärhana bol, ne başga firma bol. Tapagy ýok. Sen dogry ýoldan ýöräp bilen ok. Sen isteseň istemeden ýalňyş ýola girer ýaly edýärler. Doğru Ýalňyş ýola aytıyorsun. ýürýän bolun prokuratura gelýärdi, barlygydan bolýardy, seni barlan bolýardy, saňa bir giden jerimen ýa-da eger nemerak eden işin summasy ulrak bolsa bahçakdan tutýardy, gorkudy pas köpürä goparmaň aladasyna düşýärdi. Äjit, mäjit diýilýär şoňa. Biri-birini iýjekler. Biri-birini iýjekler. Ana şo bar bolan mesele bizde. Hazır şoňa bol kaldy. Hazır hemme zat pul hazır mugallimenden tutun ketdi wezipeli işçilere çelle. Hakimlige barın hazır. Tutorlarım şeýle balnitsa barın, hakyn tölemeseň saňa tutorum teredenok, daşyndan tölemeliň tölemeseň. Seyrediyor. Pulun bolmasa ölüm çok. Germanyň özüň alyp barmaly. Dogry hemme zat şeýle. Ya Konu gynansaňam doğru zaten nämçin görmüyor halkımız böyle birleşmiyor diýen kama halka harım geliyor. TikTok'ta birbirleri bilen uruşuyorlar, janjallaşıyorlar. Şu bolan zatları aýtmıyorlar. Menem aýtýan dünýäde diýen däli galmady diýip hayran galýan diýen TikTok'a birleşip diremme däliler diýip gülýär kama halka harım geljek ýerine. Bir adam bir saz düşünjämiz, çağlarımızın geleceği için hareket edişimiz gerek. Bu yaşayış bolmuyor. Haçan daşar devlette, kulçulukta yaşamalar. Mene mesela halkın içinden çıkan birisi, menin onça bilim derecem de Belent'ten yöne özüm fikirlenim sizler aytıyorsunuzdur, men düşünüp biliyorum. Konstitusiya diyen zaten okşun bir açıp okak gören adam der bize. Mesela. Bu namzat kendi konstitusiyanızı düşündürüp başladığınızdır. Bizim hem bir hakkımız var eken, bizim bir hakkımız sorat biliyor ekenimiz deyip düşündük. Yani şu anda adamların içinde korku var. Korkunun Türkler aytıyor ecele faydası yok deyip. Korkunun acele faydası var, bir ölüyorsun acalında olsa. Şunun için ol adamın istegine kadar derler, ol bolýar yani adat sebäp bolmaly ölmegem, dünýäge gelmegem. Men özüm 81-nji ýyl. Amman men ýoga 79-njy ýylda men ýoga mysal üçin. Ya 40 ýaşda guşda men ýoga. Men şo wagt gorkup ýaşamandyrna şo wagt. Bolan açlykdanam, gıççylykdanam. Näme soň men ýol ýani aradan çykyp gidemden soň men şol ýaly. O taýda gorkary bir düşünje ýok, gorkarlyk düşünje ýok diýäbi. Yani ölüm mawat ýaşaýyş ýok, ýaşaýyş wagtym ölüm ýok. Bolly ikisiniň duşan ýeri ýok. Çykýan gidýän bu ýygyňda eden işiň gali esasy. Ya men düşünemok şu häkim bolup bir etragyň häkim bolup ya welaýatyň häkim bolup ya ýurdun prezidenti bolup näme üçin ýygyňda taryh ýazyp gitmeler? Näme üçin ýygyňda halkyň seni alyk sokak gider ýaly bir peýdali iş etmeler? Gördüň ana Türkmen wasy. Ana şoň diktaturan guramasyny başyn tutan şol. Başyna gysyp başlan şol. Giden adamlaryň daşyryda gaçmagyna sebäp bolan şol. Inni gördüň şol ýolundan soň aradan çykdyň şonam hiç kim ýatlanok. Bu niýet bilen ütköşüp bir ýatlanok bolýar. Şu wagtdan ýene ýaşy ýalakdyr bolun. Ol intek başydy. Olum şu neçen oturan bolsa di, men pikirimçe şu töwerekler ýa-da şundan beterrak günler bolardy bir. Sebäp diýsen, soňa waka olum pensiýana metyrdy ünsveren bolsaňyz, soňa waka welaýatlaryň arasyna post barny goýup adamlara anonymçylyk edip birek ýüregine düşüp başlan işler etdi şol soňa waka. Şu watkam şonu ýaly. Arabasyny jygyldaýa, şu watkam adamlaryň ýüregine düşýän wagtlar edip başlady. Ýok manet urutdy. Ya halk ya da şoň öz içindäki eginleşlerden bir eder ýöne men pikirimçe muň soň uzaw gitmez. Sebäp diýsen her kimiň bir favor käsesi bar. Men ka dolly mysal üçin. Men dolun soňam çykyp diýip oturum. Dolly meni bir ýyldan bäri middaşar ýokdy. Saklan şunu maňa ýetik şo käse. Men bir ýyl bäri men öýüme gidilmeýändim, maňa ýetik. Maňa şol ýetik. Men
Diňe şoň üçin çykamda da meňe hakym bar. Diýip diýsen, sen öz ýurduň raýatyny, öz ýurduňa salma diýäl. Kim sen? Ol 3 ay däl, 5 ay däl, 1 ýyl, 2 ay bollaýam ýolum ýapsaklaýan. Doğru Sen diyorsunuz näme Zeynep. hakyň bar? Kim etmişli adam? Yani şu wada çenli öz ýurduny, öz raýatyny, öz ýurduny almaýan ýekeci döwlet görkezsin, ýekeci adam görkezsin. Öz ýurdunyň raýatyny öz ýurduny salmaýan, bolýa başga döwletinkini almaýan bolup biler. Emen Dubaýdan Türkiýe gelipdir nan ha. Ha gelipdir na, meni alypdyr şu, men şu ýurduň raýaty dälim, bunu alypdyr şu ýurt. Men näme üçin özüm ka bar bilemok? Doğru diyorsunuz. Benim düşünmem kaldı mey. Bu gidişe yaxşı zadım. Halkym söýýän bolsa, açardam, alardam. Ana jogaby. Söýmeýän adam edýär şunu. Sen ölsün şo taýda, gawur bolsun diýär şolar. Halk gerekten buna. Gerek geldi. Şol başyndaky gerek geldi. Şondan soňam men haş taýda görýän efirde ondan muny. Şondan soňam hamana hiç il türkmeniň problematy ýok ýaly. Ýa-da şondan soňam uwajenýe edip şol adama dymy oturmak akyllyklykmy? Şondan şunça wagtdan soňra sen tilanok, sen diriňe de ölüňe de hormat goýanok. Ýene de men dymyp şonuň syla hormat görkezmelmi? Näme üçin etmeli men şonu? Näme ol maňa ütköşük näme etdi men şey derýär. Men şunu çenni halkyň arkasynda durdum, näme etdi? O geldi dänim taýyn hazynaň başyna geçdi dänim çarçur etdi de dynyk goýdy puly minusa da şu. Gaýtam 8 milliard 800 milyon dolar karz alypdyr başga döwletlerden. Arada watan habarlaryna çykdy. 9 milliard pul gaýtam gelip öň ol ýurtdan algaly, bu ýurtdan algaly ýurdy, inni ol ýurda bergeli, bu ýurda bergeli edip goýdy. Şunu sen watan dolanyrsyň, ýurdu dolanyrsyň. Şundan soň men sana näme üçin arkada diýmeli, näme üçin seni men hormatly diýmeli. Dolanır, ýani otaň dolanyrmaly, lekiniň da ýurdu normal edip kösenitmän bidem suratlar diýmezdik belki. Şunu etsin getiren günäkär özleri, ýene de bir tanky destek bir günäkär. Diýene däl, diýdirene terediň, diýdirene. Biz şunu diýdik, ýöne biz diýene teretmäň, şunu kim diýdirdi? Diýdirýän kim şoňa teredin? Ýurdu diýdirýän, prezidentiň özü, şunu getiren özü, ýurdu ýapsaklayan özü, watandaşyny almayan özü, gatçylyk eden özü, dollar banka ýapyştyryp dollaryň garawalarda uçmagyna sebäp bolan özü, ykdysadyýet diýilen bilimiň ujundan şunu ýaljak bir bilimiň bolsa, dollaryna ulanşykdan ýatyrsaň, garawalaryň dörejegi belli, şonuň ýokarlanyp gitjegi belli. Sen mon ilki bilen hazinandaky milliardlarça dollaryny bira doğru ýere investisiýa etmeli. Pul getirecek işler etmeli. Bolgusuz elitkalar salyp onuň öz ministrleriň arasynda paýlaşyp, üniversiteden, ýerimden jaýlan bark görüň bir minister tutulanyny ýerinden çykkan habarlarda 16 sany 20 sany ministriň bir ministriň jaýy bar elitkada. Näde bolýar şo? Doğru diyorsunuz. Näme gereksin? Tohumuny emmesini yetip durýar. Ansap bilen 2 tane 3 tane alýan goýmandyr. 16 tane Gurt Niyaz Mawtumul Üniversitetiň rektory tutulanyny. Şoňa möýünden çykdy milyonlarça dollar pul. Şoňa giden jaýlary bardy. Näde boldy? 17 ýyl Mawtumul Üniversitetiň rektory bolup oturdy. Anha haýsy birini tutsaň, bassaň, ýygynyň bir giden baýlyk çykýar. Indi şonu gören oklar danim biz ýaly garybyň şu taýda 2000 manadymyz, 3000 manadymyz görünýär bize. Bizim Doğru diyorsunuz. algytdak töregimiz görünýär olary. Olaryň ana mülik tutulanlar, giden sagatlar, giden gyzyllar şonu öňgören okmuşmy? Samsyk ýerine oýnamasynlar, hemmesem görýär, hemmesem bilýär. Ýöne Wagt gelenni atýarlar, wagt gelmese ýapýarlar. Şeýdi otýarlar. Ha. Sen meni wardy gürleseň sen aýyň açar. Sen diýmek onu bile korrupsiýa şoň bilen. Şeýap diýsen sen bilip otýarsyň. Häzir haýsy ministriň öýünden ben baýlygyny barlamaly bolsa, çykarsyň da görkezsiň halkyň öňüne. Men hamin baýlygym diýsinler. Haýsynyň investisiýasy, haýsynyň jaýy, näçe jaýy bar, näçe puly bar. Çyksyň da halkyň öňüne diýsinler, ýörüýte buyruk çykardylar. Näme çykardylar? Näme üçin organ işgärleri babyçka kemeri ýa şon ýaly maşynlardan ýokary maşynlar minmeli.
ýadyňyza düşýän bolsa bir sellem şol uygulama wady bizde. Tamam. Sebäp Men diýsem, häzir sizden edýän ha, korrupsiýaň görünmesin diýe. Edýän tamam. korrupsiýaňy bilmesin diýe. Men yine size bir zat aýdaýyn. Häzir Köytendagda bir Hojaýpil diýen bir yeri bar. Şonuň bolsa bir owadan yeri bar. Şerden otel guran ýegenleri. Indi adamlar şo ýaňa maýopka barjak diýse ötüren ýokmuş şo ýaňa da. Adamlar özü şo öz halky baryp şöre baryp gezip bir çağalar bile aýnalaly diýse de eden ýokmuşlar. Şöýerlerinden satyp alanmış. Şöýerlerinden goparyp ýetdirler. Şo ýaňa da uzandylar. Eden işini edip yörler. Halkımız bolsa bödüp oturuversinler. Ýani pandemiýeden soň men pikirimçe agzy birlik bilen näme etmeli bolsa etmeli. Ha, Hawa. men bir partiýaň ýa-da bir nemäň nemesel menem sirýaly halkyň içinden çykan şu neçeni men görenim dälsiňiz belki. Menem çykybam göremok. Ýöne sabır niraçany sabır diýilen pikir bilen çykdym şu zatlar aýdýan menden öňem çykan aktivistler ýaly menem ýöne arkaý plandan çykyşlarda köp nemelerde gatnaşdym. Ýöne indi meni syýlajak. Syýlamadygy syýlajak gelmeni. Indi türkmençilik şu kanalyň ady meni şu neçen türkmençilik edip gezdim. Indi şu türkmençilik diýen zat gutordy. Indi kimiň aýbyny açmalam bolsa, eger meniň başyma da bir zat şu galama ýanyň gelýän bolsa, da şol hökümetden maşgalama da gelýän bolsa hökümetden onam ne diýip bolsa, ýene şu taýdan ýetiren. Ýöne bularyň edibiljek oýny diňe adamlar gorkulmakdyr. Sebäp diýsem bular ady döwlet, bular ady hökümet, bular ady mafiýa däl. Eger ol işleri edip başlasalar, bular ady mafiýadygyny suwd ederler. Mafiýa bilen hem hiç bir ýurt iş çalışmaýar. Şoň üçin bular öz döwlet statuýasyny saklajak bolsalar, kanundan çykman hereket etmeli. Şuňaňyzmy? Şonuň üçin hem gorkoroda zat ýok. Her kim ýerlerden aýdy berse, çykyberse adamlarda esasen bizim ulu ýaşly enelerimiz, atalarymyzdan goşulmagy gerek. Sebäp diýsen, ýaşlar çykýa, ýaşlarymyz çykýa bolun, olaryň en atası batyş edýär. Olaryň en atası goşulmagy görünmedi. Aýony ulu ýaşly en atalarym görünýärse, esasen hem şonu öz araňyzda aýallar bolup gepleşiň. Şo zatlary etjek bolun. Sebäp diýsen, sen ýaşyňda sen ýaşyňda kaka adamlarym çykyp diýär, "Ha, sen maňa diýýäňler, gaýtam sizem görüşiňde" diýip olary da gollap bolar ýaly. Şu en atalarym öz çağalarynyň üstünden nemelerini çeksinler gaýtam. Gollap bersinler. Näme bolýan bolsa, samsyklyga salsynlar da aňardan eger gorkudýanam bolsalar, diýsinler, birinciden kanunyň hiç ýerinde ýok. 18 ýaşandan soň en ata öz çağasyna aýdan zat üçin gepleýän söz üçin jogapkar däl. 18 ýaşdan ýokardaky özü jogap berýär hemme zadyna. Näme men häzir 19 ýaşymda owurlyk etsem, en atam bar paýşdydan üçin men göýgören oklara. O soň näme üçin men kanun tarapdan olar men diňlemeli? Ýa-da gidip en atam diňlemeli? Dogrymy? Men eger 18 ýaşdan ýokarda bolup bir iş etsem, ýa 18 ýaşdan kiçik bolsa, onu en atasyny çağırýarlar. Siziň tek yetkinjek ýaşyna yetmedik çağaňyz şolar ýaly iş edipdir diýip. Ýöne yetkinjek ýaşyny geçenden soň en ataňy çağıryp ýa-da bir o 7 ýat 10 garnaşyny çağıryp ondan sonra etmek kanunda ýok. Bir kanun zat. Eger şolar ýaly edilýän bolsa, habar beriň, biz ýetirelim eger özüňiz çekinýän bolsaňyz. Iňňe özüňizi ýetirmeňiz. Şonu ýetirmejek bolwam inni olaryň özlerine delil beresler gelen ok. Görýäňizmi? Yani şu neçenni bir gedek ya iki gedek men polisiýanyň adyndan çykşy diýenler boldy. Gaýna taň men ýanymda diýip ana bayram allahykum maşgalasyna boluşýarly. Indi ondan soň olaram görünen ok. Sebäp diýsen, döwlet boljak bolsa şonu edip bilen ok. Sebäp diýsen, bir hökümet diýilen düşünjäň özüni bir kanun hereketi hökümet bolup edip bilen ok. Men edýänim şu, men hökümet diýip bilen ok. Kanunun çykman şötaki ýöremer bolýar. Eger şonu ediberse, bizem şonu paş edibersek, olaryň aýbyny açdygymyz bolýar, olaryň özlerine etdirkün bir giden delil garşysyna
ya bu zatlar idarla oturan halkara guramalar amma olar öz açyoduna goşup otur. Bular ýylla bir sapar baryp hasabat berip gaýdýarlar. Birleşen Milletler guramasy diýip bir gurama bar. Oňa gidip arş gaýda edip bolýar. Men öz ýurdumdan nägile, meniň daşary ýurtda gezip görmede, ýollaryň açylmagyny gezip görmede, pasport meselemde de koronavirus gidip dur bide hiç kim vaksina durjak bolan ok ha. Haýtymda aladamy dedilýär. Koronavirusdan kesellimin, dälmin, ya haýtyňa akidip balnisa, akidip bejer galyp bolýar mut. Yani strahokan bilen. Olmuyor, nerede alıyor? Ölüp yeter mana Ha? ölenin daha sağ yok mana. E, Ana şoň üçinem, Bizlerden, şoň üçinem bizlerden arş bara, gaýdetmeli bolýar. bizlerden bara İran Türkmenleri bilen Awganistan Türkmenleri hem ağzı bir. Bizim Hakykatda. Türkmenistan'ın Türkmenleri olar ağzı bir mana çıkış ediyorlar birbirleri bilen mana ağzı birleşiyor. Bizimkiler ne ediyor? Sen çıktınız mı? Size hapapayın sözler geplemeler, sizi küçük düşürmeler. Şunu ya bir mani işler ediyorlar. Hemmemiz bir Doğru. ağzı bir çıkıp durup hareket etse bizim hakkımız var. Biz bundan sonra yeni bir 5 yıldan sonra çıkıp hakkımız sorap bilmiyoruz. Adam devleti özünün e, hususu malını yani geçirip alıyor özünün adına. Sonra bizi peydası yok. Kur'an cahillerimizdin hem peydası yok. Yani yaman gowa etdiňiz şonu. Menem diýän şu Türkmenistan ýaly ýapyk ýurda barma üçin şu taýda jaý urup, maşina alyp ýaşama üçin alady edýänler. Men düşünemok. Intakten şu maşiny sen sürüp biljek belde. Maşynyň awtobulagyň özünde 15-den 20-den kän gadagançylyk bar. Renkinden tutun bol diskasynyň razmerine çeni bir giden gadagançylyk bar. Sen şunu tak maşyny alyp baryp sürüp biljek hem näbeli şu taýda sen. Sürsen o mara kelleňdi bir giden sonra gorkuy gaýlardan ýaňa her çatyrykda bir dur. Sen maşyn sürdüňmiş ol. Ondan taksam gideniň o dämi? Ýani diýjek bolýanym. Maşyn üçin işleýärler, jaý üçin işleýärler. Ýöne ýaşaýyş ýok o taýda. Ýaşaýyş mol, türmol açyk türme. Türmäniň birazjyk giňişräk görnüşi. Yani çiteneň giňişräk görnüşi. Şoňa Cayın hem peydası yok. O yerde o yurtta cay salıyorsun milyarlar pul döküyorsun cay salıyorsun. O cayında yaşap bilmeyecek olsan kim bakalcılık paranasın hem maşinalı taksicilik edecekmiş. Kim onun maşinine biniyor hazır? Taksicilik etse. Hem mi taksi? Feridun Rustam mı var? Salam ağam siz näme sebäpden bu ýol saýladyňyz? Bir size çykgürlemi diýdi ýoksa aýlyk tölen ýa-mı? Men hem işleýän, hem eklenje diýen, hem maşgalama seredýän, hem şul iş edýän. Siziň belki düşünjeleňizde olar ýaly duýgular ýokdur. Mysal üçin pul satyn alynmaýan duýgular, ýa-da watan üçin edilýän duýgular. Watan halat etmek ýaly duýgular ýokdur. Hökmany suratda size bir pul bermeliler, bir zat etjek bolsaňyz, ýa-da garşylyksız zat etmeler diýilen pikir bardyr. Şu düşünjelerden biz çykanymyz üçin eklenjimiz aladamyz diňe maşgalamyzdan çykyp inni halk derejesinde bir zatlar etmeligine düşünýän adamlar bolarmy üçin gepleýär. Düşünüp bildimmi? Bilemok men birazjyk çuňragam girýän temalara bolýan. Yüzlöý seretýän temalary yüzlöý seretýänlere kän agyrrak gelýän bolmagy mümkin. Düşünürjek bolýan dilim. Ýöne hemme zady pul üçin etmelerdir. Ýatdan çykarma. Watan size de gerekdir, bize de gerekdir. Sen erkek bun çağalaryň ösjek bolsa, ululjak bolsa şolara gelecek ýok. Şu gidişde. Eger men şo ýurtda ýaşajak bolsam, şu sistemanyň ütgemegini isleýän. Şoň üçin hem göreşýän şu wagtdan. Siz hem göreşmeli. Sebäp diýseňiz, öz içiňizde hemmeňizden töwünçip görsiňiz. Hemmeňiz towsan götermiňiz, töwünçip görsiňiz. Ýollaryň açylmaýanlygynyň tutun gymmatçylykdan hemme zada näle bolup görsiňiz. Ýöne göreşmäge edek gelse garada dursunuz. Onu töwün men gaýrat ediňdi. Onu başa gelen çekiler diýinde, sabr ediňde, diňe töwün men ýaşan. Töwünmäge de hakkyňyz ýok eger görüşmeýän bolsaňyz. Siz hökmany suratda kösenmäge de borçlusyňyz eger görüşmeýän bolsaňyz. Men görüşýän, onu derek gorkup ýaşamak, diýişim ýaly aýtmaly, etmeli, diýmeli zatlar aýdyp ýör. Näme gelýän olsa başa bile görür hemmemiz. Ýöne hemme zady pul bilen ölçemen gaýrat ediňdi.
Türkiye'de gezip görenlerin hem de %100 diysegen boluyor. Hemmesi kulçulukta gezip gör. Hemmesi Kulçulukta da bravo. kulçulukta gezip görüyoruz. Böyle bir söz hakkımız olmasa, barıp bir yere varıp arz şikayetini özün konsusluğunu dinlemiyor senin sözüne. Adamlarda pasport olmasa hemmesi nerede diyseniz hemmesi kaçak işliyor. Özümüzün Türkmen dilimizi yitirdik. Türkmençe'de gürlep bilemiz yok hazır. Karışıp yatır. Rusya dövründe şun yanak bulduk. Ondan sonra Niyazıp dövründe, mana bu Kurbanqulu Berdimuhamedov dövründe ne yapılar var ha? Türkmenistan'ı östürmek niyetinde değil. Bizlerden hem yaxşı aydımçılar çıksa, bizlerden hem yaxşı bir sportsmen oğlanlar çıksa, Türkmenistan'ın baydağını daşar devletlerde parlatsa, şu zatlar Evet. oylasa böyle de yok. O zat oylamalı da dine özü şoför olmalı, onun özü at minmeli, onun özü DJ olmalı, aydım aytmalı. Ya benim bir doğanım var da televizyona çıkıp özünü özü saylap ondan sonra yankılarına kahar gelip televizyonun ekranına mıltığı bilen atıp ekranını yarıp taşladı televizyonuna. Yani var ne rüştet diyor şun yana şunu görüp haysi bir programında şunu eden de yankı edip durup kahar gelenliğinden. Tok özü bolmalı şunu yazar. Bizlerin mana öz gelip yatan yaş kızlarımız var, öz gelip yatan mana talantlı oğlanlarımız var. Şoların geleceği için bizim mesela Cumhurbaşkanı diyor, bu prezident diyor. Bunlar bir halkın atası olmalı. Bunlar bize bir örnek bir figür olmalı. Onun yani zatı yok bizde. Bizde sadece bizim dine örnek figür özü olmalı. Varıp durup saldatları mı, afiserleri mi, mayorları mı, ne de ajmani etmelisini öğretiyor mu, ne topun üstünde oturmalısını öğretiyor mu, bir Aa. görsen var ya, ne işlet kalıyorsun şun yanak. Şunu Benim şol görüp Rüstamova Suriye'de neme diye aşıktan ölen gırlan yok. Am harekete bereket alamanın yolu bir olsa da ırk gayrıdır esas halal diye. açlıktan ölenleri kamera çekip görkezelim mi başka? Açlıktan ölüp yetirmen görkezeyim mi gelip bana böyle kanaldan südürüp çıkarıp 10 kiloluk lakka balığı, sasık balıkları alıp yiyip yiyorlar adamlar. Hmm. Yani bir Paylaş. zat var. Bir yani eklence etmek olsa bir de mi eklenci mi dedip Hudağa şükür bir de hor etmen yaşadık diyoruz. O var da mesele yok. Yani bir zat neyim için yok man yani neyim için niyetiniz dine eklenç. Ya dine eklenç etsek bolýar mı? Dine şol gulum bolsak maşyna alanmak üçin, jaý edilmek üçin olmaýan şeýlerim bir ýerde gul bolup işläp ömürmizi geçirip ondan soň aljak maşynyň bilen jaýyň näme ýarajak? Şonu aýdym sana. Näme üçin biz hem işlemeli hem deň derejede de dinç alyp ýa-da belli bir ösen ýurtlar ýaly hem gedelenç edip hem işläp bilem doktor diňe bir ýerde 12-13 saatlap çykman gul bolup işläp aýal maşgala bolsaň köpüňiz arastaçylyk nemelerini öý hojalyk işlerini işleýän. Siziň köpüňiz 10 ýaş 16 saat işleýän meni bilýän. Gullerle näme şu? Hani öz seniň sosial durmuşyň nerede? Hani öz şahsy durmuşyň nerede? Nerede şo durmuşyň? Yani näme üçin hem ikisini ýöredip bolanok, näme üçin ňer Türkiýede de ma edil şeýdip ýaşanoklar. Şulara ma iňmanmana 13 saat, 14 saat işläp şeýdip ýaşanoklar. Saat 9-dan 6-a çenli işleýärler, iş motordu diýerler, gidýärler. Daşy şol 6-dan soň jaň gelse jaňa da jogap berenoklar. Men öz şahsy wagtymda jaň etdiňdi. Iňer şoňa da jaňa jogap berenoklar. Maňa sen 6-dan soň jaň etme hakyňam ýok diýär, oň üçin seni төлöp edeňok diýär. Yatıp Siz işleyen bolun, biz bolun 14 saat işleýäňiz, şoňa da durmuş diýäňiz, şoňa gaharym beli. Durmuşmy şol? size ne mi deyip yüzleneyin? Türkmençilik Yok. mi deyip yüzleneyin? Ha türkmençilik diýäň. Goştkan men Ha, adym. Koşutkan karan da mana hazırda bu yatıp işleyen On ayalların para belli bir saati yok. Hazır mana mesela yatıyoruz akşamüstü saat 12'de yatıyorsunuz mu? Saat 3'te turup bunlara sahur hazırlap vermeli. Mesela mana bu saat damda bunlar çay içiyor onu hatayınlap veriyorsunuz. Onu toparlanacak 6 bölüyor mu? O zaman bir 2 saat okulap dem alıyor mu yok mu yine de ayakta.
Yine de şu çapacap, Görýän. emtiden akşama çal. Sen kul da, e, sen kul yankı sana jirkinç geplerini aytıyor, kemsitiyor. O zatlar hemen bizim başımızdan ötüp yürü, biliyorsun da o zatları. Google'larım gelip yine Erkan'a yaşap görün düşünceli adamlara maslahat verecek bolýar-da istesin de. Şonu aytýan da, börde men aýdy versem bara, nähili kynçylykda ýaşanymyzy. Mesela men bir ýere işe girdim de işläp, indi men size bir bolan zady gurun bereýin, bir belli bir şunyanak baý adamyň öýünde işledim. E, Hemme işleri ettim, çağalaryny, zatlaryny yerleştirdim, öýüne mihman geldi. Mihmanlarına yolladım. Alıp produkta getirenken onları yerleştirdim. Bürüncü paketi bilen yankın içine saldım. Tumuçkanın içine salıp koydum. Sonrası yankı bürüncü deydi. Ne için deydi? Sen deydi bana ayıttı. Banka salmadım deydi. Ben ettim yetiş bilmedim dedim. Hazır salacak banka dedim. Yüzüme yankı bürünç bilen urdu. Ba. Yüzümde tozu gitti yankı bürünç. Ne hil kıyınçılıklar görüp Ene işler görýän kimin minnetini çekýär diýsen şu taýyp gel. Kimleriň minnetini çekýär, dogrymy? Ýani şu taýda sebäp gaýtsan ýene sen iş gözlemeli, ýollarym açyk däl, gideni sen gidip boranok. Görýänmi? şolda Ýene şu minnetini çekip gul bolup öde mara şu ýurdun men ykdysadyatçy, ekonomistmen. Şu ýurdun ykdysadyetinden biriň ykdysadyetimiz has güýçlü aslında. Biriňki güýçlü, ýöne dolanyp bilen oklar, uğurlarken şoň esasında biz ynanaýyn hoş 5 milyon 6 milyonu bara şu hersiniň öýünde 2 tane 3 tane Hindistandan getirip öýünde şu edil biriň işleýişimiz ýara edip öýünde işledip ýaşadar ýaly mümkinçilik bar biriň ykdysadyatimizde. Biriň öýünde şol ýaly işledip bilýärmiz. Biz şu Dubaýdaky araplar ýaly käwat görünüp o maşynydan o jipden o jiby kansanerlerden kansanerlere gedip bilýärmiz. Ýöne biz kellämizde gulçulugyny tak aýry bilemdik biz. men yine size bir zat görün bereyin de koştuğan. Benim kız doğanım var. 5 katlı, 5 etajlı villada işliyor. 5 etajlı. 4 kişi. Oğlu bir sunam alıp içmiyor. Düşünsenize karan oğul hem temizlik ediyor. Yani tazeligini ediyor. Hem naharını pişiriyor. Hem ütügünü ediyor. Hem kırını yuvuyor. Yine oturan yerinden palanca çay getir. Palanca onu getir. Pistikmanca bunu getir. Çağılar hem şon yana. Yerişini bir zadı döküyor. Ya dökme şunu bunu etme. Diyseniz aytıyor. Sen hizmetçi değil misin diyor. Sen çoruyor diyor. Sen yıkıştır diyor. Şunun için sana pul verilip atıyor diyor. Çoğunu çekip durup ayarlarımız yine bana şunu ya sorak veriyor da ben son kaharım geliyor. Çödüp ekrana çıkayım dedim sizin gepinize koşulayım diye. Evet. Yani bize bir zat bar, bizim Türkmenleriň esasana köpüsiniň nemesi. Şu maňa degmeýän ýylan müňül ýaşasyn niýeler ýöne özlerim kösünip göreni görýärler de bara. Näme üçindir goşuloslar gelen ok ýa-da sen düzet diýe men gollaýan diýe meniň arkadan gollaýyn diýe da sen düzet sen görür men gollaýyn arkadan diýe. Ya yerli yerden tutmasan bolan ok bak şu maňa alýan bolsa da käşke şu meni diýilýän bolsa da men etjek şonu. Ýek özüme değişti bolat bolsa da etjek şonu. Häzir hem şu kellämde özüm şu ýek özüm balamda da şu başga ýol ýok bolsa men etjek diýip barýan bu. Ýöne gynansaňam şu ýeki özümdäki zat däl. Ýöne ýeki özümem näme ses çykarylýan odam çykarjak. Ne diýip bolsa. Ýüzer hawa ýüzümde açdyk ne diýip bolsa. Ondan görüşmek ýaly maşgalamyzdan ba bizem ýerden ýeka çykamyz. Korkuş oturmagyna manysi ýok. Şonu men diýip bolsa hemmeňiz suwdet görkezek. Şuňa çenni kimi gepleşseň meniň Türkmenistanda onyma. Bizde de var şolan görülýän bolýar. Ýöne siziň beýdip gorkup herket etmeňiz hiç il peýda getirenok illeşler. Hiç il peýda getirenok. İstesini de şunça bolan sebäpler waka. Yani sen näme üçin nägelik bildirýän diýlenine aýdara müň san sözlemedi waka. Ýene de geplemen oturmaň özü bara. Gorkoklukdan meter bir hilek düşünjämiziň has könölüşmegi, gulçuluk düşünjesinde geçip öğrenmemiz. Yani bir da diýin, eger gowy sistema gelip Türkmenistany gülýala gedip
Şu Araplar ýala gedip baý ýaşadyňda da şu wagtky türkmeniň başyna gelen tegmil we şol ýeni 100 ýyldan giden ok. Siz näme dünkü gelip biziň hyzmatkarymyz bolup gören türkmenler diýse näme geplerini öýdýäňiz? Sen 50 baý bolup gelen. Şol real derejeye getirilen soňum ýene de geplemen oturýan bolsaňyz, onda bara men her wagt gaýdan sözüm aýdýan. Biziň jynazamyz okulypdyr, biziň aglaýançymyz ýok. Biz ölüpdür biz. Jynazamyz hem okulypdyr. Türkmenler gerek gelip gömüpdürler, ýöne biz ýaşap ýörsan. Görüşüňiz ýaly pasportymyzda san, ýyl ýok. Pasportymyzda rol ýok. Ya kösenip görmeň ideýan ýok. Bir halkara göreme arkaň çykýan ýok. Ya olar öz arasynda da belki korrupsiýon sistemanyň içinde otyrlar. Ýöne belli bir derejede halkara göremelere da düşünmeli. Olaram sen hukumy gözläp bermäne borçly däl ol. Sen gözlemeliki. Soň arkaň arkaňdan çykýar ol. Şudan halky hakyny gözläp durdy. Arkaň ondan soň çykýar ol. Ya oň işi şol. Ýöne sen nüň sanak adam çykyp bilmeýän bolsaňyz, Türkiýede 1 milyon adam ma bolsa, diýeli, kimsi milyon ýarym diýe, kimsi 800 diýe. Şoň 10% näçe bolýar? 100 000 adam bolýar, dogrymy? Şonuň 1% 10 000 adam bolýar. Şu 1% adama gyzyklandyrmaýan bolsa şu tema açylmasyn diňmesi. Onu kösenmäge dowam edelim. Eger şu 1% adama gyzykly däl bolsa şu tema, onu otursun. Onu köseneliň. Onu ýaşasyn arkada. Men aýtjak sözüm mana. Men onu ýaşasyn arkada ýalyň bir de 10 ýaly gelsin. Şeýap diýsem biz şoňa dastoýun. Eger 1% adama da gyzykly däl bolsa şu wagt kösençlik. Yalan olsa da yalan diýin şu neme. Biz onu kösenmeň aňaraýany bilen razy bolmaly biz. Bolşumyz şu boljak bolsa. Eger şu 1% adama gyzykly däl bolsa, ýani iň bolmanda 10 000 adam şu taýda sesini çykarylmayjak bolsa, ýapalyň şu temany arkada sokratik ýaşalyň. Şol ýaly meniň aýtjak zatlarym gyýtgaça watandaşlar taýda gorkarlarda zat ýok. Gorkuýnyň ajalada peýdasy ýok. Ol haçan ýerde gelýär, ol işläp bir kaňam gelýär, ol gelmese ana Navalnyny 2013-den bäri görüşip öldürjek bolýarlar, öldürülen oklar. Olam Allahyň işi görüşüňiz ýaly. Gorkok bolanyň bilen uzak ýaşaň ok, batyr bolanyň bilen hem gyska ýaşaň ok. O zatlar Allahyň eline zatlar. Agam sen gözüň açyp çykdyň welin, suratyň bärde aslandyr, emma sen diýäniň bolmasa düzelmese. Maşkalaňdan hemişelik aýra düşerdiň belki bilämedim de. Men bir zat aýdaýynmy? Şu maşkalaňy bara, şu maşkalasyny ýeki jözüň samolýoda minir akidiň bolýan, akidiň lider görkezýänmiz. Meselem ol. Ya ulu sözü toğu maşkalaňy şu adaş rutdaky opozisiýada 90-njy ýylda çykyp gidende ilk özü çykyp gitdi, soň aýaly. Ol siz düşünýäňiz okda şu zatlara. Birleşen Milletler Guramasy diýip gurama bar. Bar ýa-da men şu Türkmenistan hökümetinden doýdum. Men şu ýoluň hukuk tarabyny görüň berýänler. Men şu hökümet bilen ýaşajak gel. Oňuşamok. Men ha işim hem aktivist. Görüşip şunu doýdum şu sistematyndan. Şu Birleşen Milletler Guramasynyň boskunluk boýunça bölüm bar. Şoňa barıp ardan ýazýan men maşkalam getirip beriň diýen onu şolaň özler getirip berýärsiz. Düşünýäňizmi? Şoň üçin ondan gata arkaýyn bolun. Biz ýeke bolsagam, halk bolsagam, Birleşen Milletler Guramasyna agza Türkmenistan. Olaň düzgünlerden çykyp öz başda hereket edip bilen ok. Gidin Birleşen Milletler Guramasyna arz edin men fikrimçe. Näme üçin etmeliler? Ýollar açan ok. Koronavirus ýanymyzda ýok, munna ýanymyzda ýok, munna şeýle. Şular ýaly bir arda ýazyljak bolýar. Eger ýazylsa, men pikirimçe her kim golunu çeksin. Näýle bolsaňyz goluny çekin. O taýda bu adam gol çekse nähil tähir bolar bilýänmi? Ýöne şu gol çekmäne gorkýan bolsaňyz biňine düşünjek şu zatlar görüň berýänler, şu zatlar. Näme üçin görüň berýär? Şu gorkuňyz aýryň diýär. Şu taýda gol çekmäne gorkjak bolsaňyz, onu gol bolup ýaşaň diýär şoň üçin. Düşünýäňizmi şoňa? Etmeli işiniz belli. Biz bilýät etmeli işi. Görüşmeýän usulyny bilýät. Ýöne ýeri gelende
Şu her kim herli yerden goşulşup, bol çekişip ya-da hereket etişmeli bolsa birsem yok. Ondan soň gelýärlerde yurt kaçan açylýar, samolyotlar kaçan açylýar. Oho, birinden bir zada garaşma, besediňinni, bolladiňinni. Birinden bir zada garaşma. Göreşiň her kim yerli yerden göreşsin. Her kim yerli yerden diýsin. Diýmez zadyň, aýtmaz zadyň göreşsin. Türkmençilik bol agent diye yok la Rıstamowa yok agent roýda mok prosto gorkusy bar adam şular ýaly gurulýar da köpden. Ol agentlikden gelen owal. Kim nämesin o Türkmenistanyň içinde dolu agent bolanda näme gizliň görmek ýasyň. Ha ekranda ne diýip otursan malady. Bütün Bolanda dünya eş bildirir ýa. dostu değil. Dünya eşitdir oturýar. Daşy YouTube oýup müňlöç adam görüp oturýar soňunda. Ýön näme? Gizliň otawda gizliň tamyň ýeriň aşagyna demzok internetde jet. Şoň üçinem o taýda gorkura zat ýok. Çekinire zat ýok. Dogryma? Ha. Yöne bir soň aýtdym men Türkmenistandan aýtýarlar da sizler YouTube'dan paylaşmaňyzlar diýiyor videolaryňyzy diýiyor. Görüp bilmiýäs diýiyor. YouTube açmıyor diýiyor. Bana bu ýana indirilen videolar bolýar YouTube'syz. Hawa? Hawa? Şolar diyor has anık açılıyor diyor. Şondan paylaşın diyor. Görüyoruz diyor. Indirilen bolýar. Benim diyor yankılarını diyor, videolarını zaten diyor. Yine YouTube'dan görüp bilmiyoruz diyor. YouTube açmıyor diyor. TikTok'tan görüp bilýärsiňmi? Nämeden görüp bilýärsiň? TikTok'tan İmo'dan YouTube'dan paylaşılıyor ya. Onu YouTube'dan değil de YouTube program değil de bana bu indirip alıp durup paylaşıyorlar ya. Hı. Düşündürüp bildim mi size? İskaç adedi balyalarda imodon, istoriyodon paylaşýarlar. O taýda da ma 1 minutdan aňarda sesi gelen owa. Ha, Paylaşýarlar. o 1 da minutdan o da aňarda 1 minutdan geçenden soň ses kesilýär o. Yani görüyor. ba variandy. VPN açsınlar, satın alsınlar. VPN satın alsınlar. Görüşsünler, öwrenjek bolsunlar. Yani dırjaşmaly, bidem edip dur. Bidemin ha iş taşlap edýär käwat. O VPN'le giriyorlar hazır bir 4000 mi neçe min hazır güçlü bir VPN tapıptırlar hazır şunu bilen giriyorlar. Siz daşary ýurtda çykyş edýäňiz bolýan, bärden çykyş eden adam çyksyň, halk inanar. Yani Türkmenistanyň içinde çykyş edip boljagyny ona ýaňyl mesele Rustamowa düşünemok. Yani men häzir şu efir açaýanmadymy Türkmenistanyň içinde yani bir saat geçmeke gapa geleceğine millet hem adam millet o Türkmenistanyň içinden çykyş edip bolmajagyny millet ýöne revolýusiýa köpsem daşary ýurtdan gelendir. Ýadyňyzdan çykarma. Yani Che Guevara da şonu ýaly gelendir daşary ýurtdan. Hemmesem mysallar kändir. Daşary ýurtdan içine girendirler. Lenin hem şeýledir. Çykyp Polşa oňa denirde soňundan jemlenip gelendir. Yani revolýusiýa diýilen zat hiç haçan içinden dörebilmeýär. İçindäki täze temetdirip oturýarlar. Daşyndakylar temetdirip bilmeýärler. Şunu şoň üçin daşyndakylar has aktiv bolmaly bolan tuğulama daşynda da milyonlarça halkymyz bar. Gat aktiv tuğulama men ara gara çekiläýdim ýöne diýip. Haýsyny görseň ekrana çykyp gürläp, onu diýip, bunu diýip tuğulama TikTok'da da onu da diýip batyrlar ay. Tuğulama diýdim men ara. Gat aktiv biziň halkymyz daşynda da. Ya daşyndaky intaş kelletnäki zynjyr sökülen owa. Şol sökülenok. Ene tam näme diýdi diýip ýa plan näme. Ene taňyz gorky zynjyry bilen seni dymdyrýar. Ene taňam oň ene tasy oň dymdyran. Ola meni seni dymdyrýar. Senem minnetten soň çağalaň dymdyrarsyň. Serdar Berdimuhammed prezident bolar, onuň Kerimuli bolar. Serdaryň oňundan sen çağalaň tan eder. Kerimulyň oňundan oň çağalar tan eder. Şeýder ýörersiňiz da näme soňunda boljak da şo orda näme. Halkyň gorkusyny siz uzakdan ýeňebilmeňiz. Näme üçünden çyksyň içindekiler adyr bolsun. Nesip bolsa.
Türkmençilik agent, tawa Türkmençilik agent bolan üçin şey diýipdir. Yani şoň üçin men öz durmuşymy riske sokup, şoň üçin men şu taýdan ekrandan görüşip şey diýipdir. Siz hem agent bolmanyňyz üçin ekranyň aňyrsyny oturýarsyňyz, dogry dälmi? Hoş, siz efirimize devam ediverin. Ben biraz işim bardy. Eger çıkmasanız yine girerim men güleşmene. Bolya nesip bolsa menem dogry maýtsam bir saatdan uzak efir etmeň tarapdar däl. Sebäpli soň YouTube oýuňdy dinlemek kyn bolýar. Nesip bolsa ne türkmen sanyny dinleýän illeşsem aýtjak adam gaýrat edin. Ayal maşgalalar esasanam görüşüň şu taýdan ýollar açmak üçin her ýeriňiň ýa ogluňyz ýa garnaşyňyz ýa daýyň ogly ýa ýegeniň ýa ýene bir nemäňiz daşar urtda gezip gör. Şolaryň gelmegi üçin öz araňyzda ynançýan goňşularyňyz bilen jemlenşiňde ýer ýelenle şu gurulmalar edin agzy birleşip ýollaryň açylmagyny talap edin. Ýollar açylsyn, Türkmenistanyň içinde de bark görkezjek, aýdyp görkezjek zatlary. Eger pikir edýän bolsaňyz biz şu taýda garaşyp etýändir oýdup. Ýok, oňşun edem zok. Ýollar açyp görkezin, şu bilet alyp elime görkezjek in ha Türkmenistana bar ýan dogry ýana mota näme diýenem bolsa. Ýöne ýollar açyp berin. Gaýrat edip görüşün. Endi sebäbi bara ödüp indi halk indi ezip bilmez indi bundan soň. Başgalasına da ziyan berip bilmez indi. Türkmenistanyň içinde baş çykjak adamlar kän, ýöne olary etdirmeýärler. Sebäp diýseňiz olary gorky politika bilen saklap otur. Onu biz düşünýär. Türkmenistanyň içinden biriniň çykmagam gerekler. Ýoly keypine saklanan okşuwat. Ýoly bir ýyly käbäri keypine ýapan okşuý. Ýöne her kim öz hakyny gözlemeli. Men gözlek şu taýda baryp gözlek görkezjek. Men şu taýda gerek bolsa bir partiýa açjak. Müň sana agda bolsaň partiýa açyp bolýar. Men partiýalaşjak da resmileşip etjek şulady. Müň sana adam çykmaz, men nujel müň sana adam Türkmenistanyň çykmaz. Çykara. Yo, menden gorksunlar diýenim hökümet gorksun. Menden halk gorkmaly, menden hökümet gorksun. Baramda eger sebäp diýen şu zatlary men şu baramdan tamam ederim. Olar meni sen etjek bolsaň şular ýal etdirler, menim kanuny ýol bilen bolýa etjek diýen partiýa açaryn Adalet ministrligine registrasiýa eder. Görüşersem, müň adama ýetirersem 2000-3000 adamam bolar, ekip bolar. Ondan siyasi partiýalaşyp içinde görüşür gerek bolsa. Men hukman geljek, nekip bolsa. Näçeken gurlasa da şonça agentligiň bildirýär. Köp sawol kile hormatyma milla hut diýmek men hökümetiň işgär ýaly gurlaýan bolsam diýmek men sile hormaty adam bolup biljek enim. Aýdan sözümde mani barlygyny görkezýär bolam. Şoň üçin köp sawolun silaňyza hormatyňyza. Ya şonda görüşelim ya şu günde. Sözümde dursaň menem teň tarapyňa geçen men aýalym çağalym Türkmenistanyň içinde aýallygyn. Maňa da bu durmuşdur gerek gel bular ýaly aýraçylyk. Şoň üçin gatarkaýyn bolun. Ýollar açalyň, açyp beriň, birden bark görkezeli. Agam sen partiýa söýleýän adamdan 100 adam tapýan. Mesele däl şu partiýa açyp görüşjek adam şular bilen. Şu adam bolýan bolsa, gün adam jemläliň içinde partiýa agda bolalım da şey diýip edeliň. Kanuny ýol bilen görüşkezeli. Näme üçin bolmasyn? Ýaşymyzam 47. Hiç il mesele ýok. Saýlawlarda gatnaşak. Bolýanla sag bolun. Biz gelip bilmeýän 100%. Men elimde pasportum ma, sorow motoronok, Hudaýa şükür. 2023 bolsa 24 bolsa barýan nedip bolsa. Galanam Allahyň işi. Ýöne esasy ýollaryň açylmagy gerek. Men bir kanun ýola çykyp bir iş edesim gelen o. Ol granitden eýip geçmek, beýip geçmek. Olar ýaly nemelerin tarapdar däl. Konstitusiýadan çykman hakymyz gözläliň. Awot çağırışlar edýän
O da hakymma ýygnaşmalar, mitingler gurnama adamyň hukugy bar, konstitusiýada bar bolan. Hemme adamyň aşagynda, sözümiň aşagynda konstitusiýa bar. Men hiç kimi alalyň, ýykalyň, ýumralyň diýenler nüferiň diňe hakyňyz görüň, görüşeliň hakymyz üçin diýendir. Siz gitmek isteseňiz ýol siziň üçin hemişe açyk diýär. Näde açyk, nirde açyk? Bir geri görüň ne diýär. Deport etseler näme belki diýär. Nirden deport etmeli? Nirden deport etmeli? Men tagam öýüme bar ýana, öýümden deport edämezler häbäri. Elimde pasportum bar, meni seni taljak geldiğime hiç kimin hukuku yok. İstese prezident bolsun. Meni taljak geldiğime hukuku yok. Prezidentte bar hukuk, ýöne olar ýaly gaty ulubur kriminalny istetmeli sen oň üçin. Meňe diýen hak talabymy hem aktivistleri de otýar. Şoň üçin köp sag bolun, sar ýadyma mazalypdyr. Häzirki torýa. Bolýa sag bolun, sag